Mena göwüne degen nädir näden hiç kimin ýagşy mesele, ne ýagşy ola seden bilýän. Oňa şow gerek. Ol öňüni aýrýady, sen diýeniň goýýalar, bolly, ondan mara berbet. Ýagşy ýöne ýere söwgema men aňyrdy. Şotat naruşat et, şoň üçin tewdim diýeýin. Awtorski yaman kän rol oýnaýar. Düşündiňizmi? Ýagşy, düşünmeýän bolsaň goşulma. Ýöne olar ýaly erbet zat göremok. Men aýtam sizi köp kişi Türkmenistan täzeden bir ýaşlara da gowtan atdym ka diýen. Abraýyňda abray goşdy diýip görýän. Ýok, ol haýsy tarapdanam bolany. Sen erbet tarapdan bolanda da adamlar sen şeýle ýokary dille bolýanda. Gow tarapdanam bolany. Ýöne diýjek bolýanym. Ýagşy ödüm diýdi, men Halypan gaharyny getirdim diýip. Ýöne menem diýen, men gaharymy getiren bolsaň, näme üçin getiren, şo näme üçin goýmadym öňünden diýen. Men işim soda diýär. Ýaşy da. Asyl kynmy şonu ýaly baka berip emin agda bolup oturmak? Gaty kyn. Kyn, he? Esas anam çağalaryň göwüne degmejek bolup, aňarda 80% götürüm çağalar zehinli. Zehinler ba. Güýçli olanlar amma, güýçli gyýdylar amma. Ýöne käde şolardan bismedik miwe ýaljak çağalaram gelýär bolan, göwüne degesiň gelen akdy ýöne esasy şu pelwan doganmaz, alyp çykdy. Süýji diller bilen men kän bir dile baýda bolansaň, hawa ýok diýip otyr, narasyna bir goşulsanam bolýan, olam köp düşünýär, köp düşünen aktardan. Şol görkezilýän atdan daşary hasam bir gatyrganyşyp ýa diýişýän ýerlerine aýralan ýerler barmy ýa adamla görüşýärmi? Adamla görüşýäli ýöne ýagşyň eden ýalňyşlygy. Şu men diýene düşünmeýän bolsaň otur diýen. Şoň öňünde nämeler boldy, şonu goýmandyr. Ýöne ýene bir näme diýilýär, surpriz diýilýärmi? Şu müňden beri şu ýylyňda tapgyr gutaranyň soň iň soňky halka berilýärdi, saýlamak. Ana şondan soň bir özümiz jüri agdalar hemmetini üýşürip bir gepleşik etjek diýen. Şonu aýtyp berer-de ýagşy. Kim nirede näme boldy? Ýagşyda bir ökde talant ba, biriniň bir hili göwüne degen soň altyn geçenden şonu aklap bilýän adam. Aklap bilýär. Şu wagt görse-de çaga bar. Halypa gaharyny getirdim bagyşlap öreň diýe. Toýda tomada görsün. Sen özüniň günäkardygyny bilýärdi. Sen başdan ikinji tapgyra gelemedi, bize üýşürip aýtmaly. Şu birinji tapgyrdan geçenden talanty wa diýip geçirdiňi de ýerine ýetirilşi diýip öňünden aýtmaly, ýarty ýolla aýtdy. Men düşünemek, düşünýän tiňi diýdi. Düşünmeden otur diýdim men.